Bolmasın durmuştan alamak vibe. Etşaňyzsa aýlay, senden öňküliň banyndaýyn. Senden soňkular bolmaz ýaly. Dogry gallo, ola kisi bilen ýokara. Şuwa deke barýan ýene bara. Geler umyt bilen saňa. Mende sebäp ýok seni alamaga. Şu gezegenden özüň baglamaga. Oglum baryna taýyn sen birçe ýylgyrmaga. Men döredeyim şo pursaty saňa. Şo düşünme, çıkan o kätten düşünme, girýän sen düşünme. Şo düşünme, bilen seýwime düşünme, men saňa